Bir bolýar tarap özünden üçin kömek isleýär. Bir bolýar dinden üçin kömek islemeklik musulman dogan, şu hiç wagtda irat däl. Sen bir sen şu wagtda eger din öwe düşmeli bolsa, biziň dört däne halyfamyz bar. Şu dört däne halyfaň her gaýsynda bir bariz, aşykar, başgasyndan parhlyrak bir sypat bar. Şu dört halyfa dört sypat bile bolmaly bir adamyň wujudynda, bir hanabadaň wujudynda, bir mähelläň wujudynda, bir şähriň wujudynda, bir mantagaň wujudynda baýat şu dört zat bile bolmaly, taki din össün. Ýogsam ösmeýär şu musulman dogan. Şu bäş barmak-da deň däl daş. Ol hitallary götermek bolanda dördüsini göterseň bolýar şuň bilersiň, iki eliň bilen. Emma şu başam barmak bolmasa bar ahym, äslen göterip bolanok. Birini tutup boljak ýa şuň. Otam şu dört däne halyfaň her gaýsynda bir has sypat bar musulman dogan. Pygamber Hudaý aleyhisselam ştada tagazaýa kömek edipdir. Her kim din üçin elinden gelýän kömek etmeli. Her kim Allah bir istidad beripdir. Siddik razyýallahu anhu-da şol batyrlyk edermenligi bilen has bir ýumşaklyk barmyşdyk. We Faruk Azam Azam razyýallahu anhu-da şol edermenligi bilen bir sefti ýok gatylyk barmyşdyk. Osman Gani razyýallahu anhu şol haýalygy bilen edermenligi bilen has bir köpden köp baýlyk barmyşdyk şonda many taýdan. We Hazreti Ali razyýallahu anhu-da Ba tamamy wujudy bilen yslama teýýar bolşy ýaly has bir sypat şonda gaýrat diýen zat başgalaryndan käräk nemudarmyş musulman dogan. Biz eger meni seniň hanabadamyzda din Allah Resulyň dini öz wujudyňda öwünçä öz wujudyňda sen din gelmeli bolsa şeý 175 santyň içinde Hudaý bilen pygambaryň aýdan ýörimeli bolsa göz Allaň aýdanyna görä dil Allaň aýdanyna görä Çehre Allah Resulyň aýdanyna görä, labasyň Allah Resulyň aýdanyna görä, sen öwünçäk öz hakyňda bir ýumşaklyk etmeli bolarsyň. Ki sen şerigatdan çykma, bir şez endaza ybadat, bir şez endaza falan ýok, şerigata görä bol. We öz hakyňda bir gaýrata münme bolýarsyň ki özüň özüňe gaharyň gelmeli. Ki mundan beýläk men namährem gözlemeýän. Mundan beýläk men bedgata giriftar bolmaýan. Mundan beýläk men palan zady etmeýän. Özüň özüň gaharlanmaly. We öz malyňy öz yslam üçin, din üçin, Kuranyň üçin oglan-uşagyň mekdepde okyp, zenan oglan-uşak Kuran okyp, şuňa harç etmeklik. We şuňa-da näme gaýrat gerek musulman dogan. Şu wagt öz musulmançylygymyzda, şu wagt şu mesjitde bolsun, mähellede bolsun, şu has bir ýumşaklyk gerek we has bir edermenlik gerek we Allaň ýolunda malyňdan, zadyňdan harç etmeklik gerek we şularyň hemmesi bola-bola da gaýrat hem gerek musulman dogan, yslam üçin, Kuran üçin aýak galdyrmagyna, ele çermemezden çürim. Bir adam fen ferzi tezap et. Şu wagt Hazreti Osmanyň maly bar. Mal kän, mallar adam Türkmenistanda beter kän. Emma şu maly harç etmäne gaýrat gerek. Şu maly dogry harç etmäne Hazreti Aliň ylmy gerek. We şu harç etmeklikde de bar ahyn, şeriata mutabyk Hazreti Omaryň hyýaly gataany amel ket gerek musulman dogan. Olam şu taýdan mana şuny bäş görmek deň däl musulman dogan. Her bir ýerde bolaýly, her bir ýerde giden görýärsiň Kuran sünnete mutabyk zähmet çekilýärmi, şo tada malyňdan, janyňdan, diliňden we ylmyňdan her bir ýagdaý gelse musulman dogan şoňa kömekleşip durmaly.